gelip adyňyzy belledip bilýäňiz, owdur ýaşlarymyzy gotap bilýäňiz, onsoň da waran ajaýyp prosesuny ýene bir ýoly Aziz Rahmedowyň ýerine ýetirmeginde owdan aýdymdyr saazlar bilen dowam etdirer. Sonu hormatly doganlarymyz, ana saazdan owdan saazlaryň berýäňiz doganlarymyz merkeze gelerler. Gelin doganlar. Ene atadan miras, diňe dogan diýipdirler. Doganlar gutly bolsun toýlar. Görçäňiz gowluk bolsun, ýylyň başy apaýyňyzda toýlar başlandy. Ýylyň ahyrına çenli, ömrüňiziň soňuna çenli ama toýlar bermek meýesser etsen, onda bir ajaýyp prosesde gutlanmagam doganlar size ýaraşýar. Har bahramaga sedim gelýäňiz, ýöreýte mehriban doganlar dawarany gutlap bererler. Assalamualaikum. Uzaktan gelen, yakından gelen kardeşler, komkardeş, obadaşlar, ilgüller. Menem şu fırsattan peydalanım. Kuvanç ahtımın, gelinim, cerenin, bak toyunu, kızığın kutluman Hudayım. Bunlara gen devlet, uzak ömür versin. Beçelere köp olsun. Hemşe yaxşı günde, gülküde, şangalarlı günde yürümek nesi versin. Hiç yaman güne yüzü düşmesin. Kuvanç uka, Ceren gelin, bahtlı onlar. Oğlu kızınız köp olsun. En bir yaxşı maşkalardan biri olun. Apa, kızınızdan marek olsun. Kız kavladı. Yezde, toylara marek olsun bana. Dine toylarda görüşeli, yaxşı güllerde. En yaman güllerin sünüktek olsun, yığınalarınız yaxşı güller aytsın. Nime arzunuz olsa arzunuza yetin. Kuvanç, Ceren, bahtlı olunlar, en yaman gülleriniz sünüktek olsun. Apa yezne, sizlere gelin marek olsun. Sizlerin gelin bolmasın, kızlarınız olsun. Kudalar sizlere emgi o marek olsun. Sizlere oğul edip berdik. Bahtlı olunlar, dine sizlerin yaxşı güllerinizde ilgün bilen oturmak nesvesin emmemize. Eke yengen bahtlı olun. En yaman gününüz şunday bolsun. Eke yenge bahtlı olunlar. Yezne apa gelin marek olsun. Size gelinemez kız olup gelsin. Kuvanç gelin bahtlı olunlar. En yaman gülleriniz şunu kitak olsun. Bundan sonra merdan ukemeyem toy olsun. Salamat apa giyo kutlu olsun. Oğul olsun size. Eke, emeki, yenge, baktı boyun. Bam. Hayda. Yezde, padarkanam kavladı. Menatar ýöreýte don serpaýlar. Kuvanç, padarkan oyunda uke, dayınların, halanların adına. Menatar doganlar köp sağ olun. Ýöreýte ýaşlarymyzy edi doganlar tüýse arzularyny beýan edip berdiler. Bahramaga serpaýlar gutly bolsun ýene bir ýoly. Goşadan goşa serpaýlar bugün kögünde edi doganlaryň adyndan. Hani bugün toy gününi elbette arzu eden doganlar var.
Gowonsan, sen dünya iýnende mehriban, ene atan gowanypdyr, buýsanypdyr. Soň şanyny sen adyn gowonç bolypdyr. Anha bugün uly il gowanypdyr, buýsanypdyr, seniň bagty günüňe, bagty toýuňa. Allah jan hemişe gowonmak, buýsanmak her bir insana, her bir ene ata miýeseretin diýär. Bugün ajaýyp toý gününi gowonçanyň ezi doganlary we Bahtiýarjan ýurtdaşynda hormatlanýan elbetde ajaýyp toý gününi bedep internet olgama arkaly şahatlanyp duran ezi dogany we hormatlanýan gowonçanyň ezi doganlaryny endi ol hormat bilen men merkeze çağırjak. Kanonda Bahtiýarjan gelin. Onu Şayda mehriban babalarymyza don serpaýlar we gelin mehribanlar gelin ol hormat bilen eziz godalarymyzy ýöreýte çağırýar. Toý gününde niýetlenen serpaýlar bar eken. Atamrat taý, bamrat taý ol hormat bilen Narmet baba sizem gelin ol hormat bilen ýaşlarymyzy çağırýar. Toy gününde şu ajaýyp güni niýetlenen ýaxşy niýetler bar eken, serpaýlar bar eken. Eziz mehribanlarymyzyň adyndan kabul etmeňiz has edýär. Hanonda agzalan mehribanlarymyzy don serpaýlar giydirýär. Hany bir çapak çalaýalyň mehmanlar uly hormat bilen her kime de miýeseretini şeýle toýly günler. Aýty bölemi toy gününde niýetlenen toýdan topakça bolsan alaýyň, nesip bolsa bäwik toýlarda sozdralyk. Ani suratçı yigitler ýöreýte serpaýlar bilen mehmanlar suratlara düşürmeginde size yaraşýar. Ay tübölemi janaňa sag bolsun. Serpaýlar gutly bolsun mehmanlar. Ene men haşetip şu serpaýlar bilen ýaşlaryň ýanyna suratlara düşmeklerinizi bugün gaýdyp gelip bolmaýa ýöne gaýtalap tomoş edip bolar. Hany mümkin bolsa ýaşlaryň ýanyna çağırsak şol serpaýlar bilen bir toý suratlaryny düşlep. Gülünden mama, hany bam gülünden mama gelin ol hormat bilen onu ýaşlaryň ýanyna çağırýar ol hormat bilen. Toy suratlaryny. Ay tövöleme. Mine tarjanyň sag bolsun, serpaýlar gutly bolsun. Goşa serpaýlar tövöleme. Munama toýlarda sozarmak miýeseretini gowonçanyň mehriban dogany, Bahtiýar doganymyzy uly hormat bilen dawran merkezine çağırjak. Bahramagy Jemile gelnese gelin sedem. Mehriban perzentleriňiz ýöreýte dawranmazy. Mehriban perzent toýuňyzy gutlap berirler. Eziz perzentleriňiz. Hani Jemile gelnese gelin sedem. Perzent ýaly nagmat ýokdur bu dünýäde. Arha adamlar görüp dursaňyz ýaly Bahramagam Jemile gelnese bir halal tähmet çekip edip terbiýe berip ýetişdiren mehriban perzentleri bugün kugunda öýürýär. Şol ajaýyp toý gününi eziz doganlary dawramyzy gutlap berirler. Doganlar gutly bolsun toýlar. Madama gapyňyzda toýlar kän bolsun, gülüp ýaşaň, begenip ýaşaň, gowonjak, gowonç bugün elbetde bagyt toýy, ýyl günem gowonypdyr. Madama bir-biriňizi atlaryňyzyň ýaraşygy ýaly gelseňiz madama gowuluk bolsun. Mamalary, gowonçanyň mehriban mamalary. Eje ýal gowzat ýokdur bu dünýäde. Doganlaryň adyndan, Merdanjanyň adyndan, Bahtiýarjanyň adyndan bugün kugunda toý sowgatary
Merdanjan yürüydi internet ulgam arkaly dogon toyuny tomoşa edip dur, begenip dur, saatlanyp dur. Şonuň üçin mehriban mamalar sizem sagyrýar. Bugün koy ajaýyp toy gününde davrany gutlamak bir süýji arzuwlar dile getirmek size ýaraşýa. Merdanjanyň adyndan häzir mehriban dogony Bahtiýarjan gutlap berer. Guvanç, Ceren baktlı bolňlar. Iň ýaman günüňizler şunda bolsun. Hemşe ýüzüňizler gülüp dursun. Hala daýy sizlere hem gelin morek bolsun, toylar kutlu olsun. Serpaýyňyzlar ömürlük serpaý olsun. Merdan Nökeýiň adyndan hem kutluman. Kuvanç uka, gelin baktlı bolňlar. Iň ýaman günlerinizler şunukitek bolsun. Türkdäki doganyň adyndan hem kutluman, ekizekläriň adyndan hem. Iň ýaman günlerinizler şunukitek bolsun näsip. Indiki şu wagtlary oguldyr, gyzdyr olsun näsip bolsa. Ene dede serpaýlar kutlu olsun, toylar hem kutlu olsun näsip bolsa. Türkdäki oğluňyzyň adyndan hem kutluman. Mamalar gelinler döwrege, kumuş mama, enar mama. Rahat emme. Kanımızdan koştumuz var, sasedimiz rahat emme. Kuvancı ketteldiren emmem şu bana koştumuz. Gelin kanı. Hani gelin onu yürüyte gowan şany terbiýelep bir ululdan rahat gelne jamat var eken, ulu hormat bilen. Ay tübeleme. Bahramağa perdenlerin adından gutlu bolsun toylar. Terpaýlar gutlu merek bolsun. Janyňyz taň bolsun. Agda bir başgalaň tany köp bolsun. Rahat gelnese gelin. Gelin rahat gelnese ay tübeleme. Owansan dünýä iýnende begenip terbiýelen. Hormatdan rahat gelnese. Ay tübeleme. Janyňyz sag bolsun, han rahat gelnese nirde. Bir süýji arzuw diňläliň onda gidiş ýokdur endi merkezden mehribanlar. Hanunda Aziz Rahmedow, ulu hormat bilen Agdybir maşgalaň şanyny owadan aýdymlaryny sowgat ederler. Anacan oynayan bir gün toyumda aydımı kayış ettiler. Merhaba sizler için davalar. Getir. Anacan oynayın bir gün toyumda. Kuvançınızlı kuruş oyumda. Dese gül tiray. Hemmesin sizge bir ay. Siz fakat oynap verin toyumda. Hey dese gül tiray. Hemmesin sizge bir ay. Siz fakat oynap verin toyumda. Anacan oynayın bir gün toyumda. Kuvançınızlı kuruş oyumda. Dese gül tiray. Hemmesin sizge bir ay. Siz fakat oynap verin toyumda. Hey dese gül tiray. Hemmesin sizge bir ay. Siz fakat oynap verin toyumda. Ana dertkeş var sözleriniz ana. Mehir tula gözleriniz
Devam ediyorsun. Sağ. Hey. Mübarek olsun doğanlar harması. Hey. Otalar oynasın, onalar oynasın, Gülberin kollarıga yayrasın. Yanımga kelinglar, dualar beringlar, Oynasa yaxshi kunda oynasın. Otalar oynasın, onalar oynasın, Gülberin kollarıga yayrasın. Yanımga kelinglar, dualar beringlar, Oynasa yaxshi kunda oynasın. Dünyadaki mening yaqin insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim. Dünyadagi mening yaqin insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim. Sağ. Dosyalar devam edin. Canınız sağ olsun. İşgalle kaleydi. Öpma. Dünyadaki mening yaqin insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim. İşgarlar kollektiv xohish edim. Mehmonlarning hurmatiga ko'ra yerida duolarim davom etyapti. Ma'lumotga kelib mehmonlar ichida dans etyapti. Sağ. Uyuşup ketaydı, ya olmasa koydu, yatlayacağına dörüne ulup duruydu. Olmalın uzakta, kalmalın uzakta, doğun ağla, taşlaşmalın bunda. Uyuşup ketaydı, ya olmasa koydu, yatlayacağına dörüne ulup duruydu. Olmalın uzakta, kalmalın uzakta, doğun ağla, taşlaşmalın bunda. Doğanlarım var, benim doğanlarım var. Benim yanımda doğanlarım var. Toyumda hizmette en bağıtlı günler, beni bağıtlı ediyen doğanlarım var. Benim doğanlarım var. İlmadan benim yanımda doğanlarım var. Toyumda hizmette en bağıtlı günler, beni bağıtlı ediyen doğanlarım var. İşgalle kollektiv, Bitay firma. Bir de Xorazm çayını veremiz. Marılı mehmonlar oynasa. Eminullah, Libavi'yle hoş geldiniz. Toylar kutlu olsun. Çağılır mı yatlam, olur mu islam? Allah'ım ayırmasın birbirimizden asla. Sizden göz kuvancım, her yerde dayancım. Siz başıma bina, her nasıma bana. Çağılır mı yatlam, olur mu islam? Allah'ım ayırmasın birbirimizden asla. Sizden göz kuvancım, her yerde dayancım. Siz başıma bina, her nasıma bana. Doğanlarım var, benim doğanlarım var. İlmadan benim yanımda doğanlarım var. Toyumda hizmette en bağıtlı günler, beni bağıtlı ediyen doğanlarım var. Benim doğanlarım var. İlmadan benim yanımda doğanlarım var. Toyumda hizmette en bağıtlı günler, beni bağıtlı ediyen doğanlarım var. Doğanlarım var, benim doğanlarım var. İlmadan benim yanımda doğanlarım var. Toyumda hizmette en bağıtlı günler, beni bağıtlı ediyen doğanlarım var.
Menin doğullarım var Yılmadan yeni yanımda doğullarım var Toyumda hizmette en bağıtlı gülle Meni bağıtlı ediyen doğullarım var Hani mağaradan gelen mihmanlar Harazım Çelenskiler Moskva kalbozkanı gitti Mezgiler damat adı Aşağı gelin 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 Sana nasıl bayramı Selkinlez ki bu kızman Kızışman yana birdem Şerculez ki bu kızman Kızışman yana birdem Laskidin uyla Laskidin uyla Dersine yana mekan Her kime birdem Aha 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 Yibi yibi vahey Hey aha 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 Yibi yibi Mihmanlar devam ediyor
Karagiz boy boy, Karagiz boy boy, Karagiz boy boy, Karagiz boy boy. Yürüdü dostlar için dostum devam ediyor. Dostlara karşına göre devam ediyor. Молодцы! İller yok orada. Can 2, 3, 4. Bir dostum var eslatadi bolalikni. Bir dostum var o'rgatadi donalikni. Ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz. Sog'intirdi bolalikni. Bir dostum var eslatadi bolalikni. Hey, bir dostum var o'rgatadi donalikni. Ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz. Sog'intirdi bolalikni. Hey, dostum sog'indingmi bolalikni. Hey, dostum sog'intirdi bolalikni. Ayşem Молодцы! Dostlarlar devam ediyor. Bir dostum var qarindoshlik bo'lib ketgan. Bir dostum var boyliklarga to'lib ketgan. Bir dostum var hozir musofirlikda. Aramizdan yuragimiz yo'lib ketgan. Bir dostum var qarindoshlik bo'lib ketgan. Hey, bir dostum var boyliklarga to'lib ketgan. Bir dostum var hozir musofirlikda. Aramizdan yuragimiz yo'lib ketgan. Hey, dostum sog'indingmi bolalikni. Hey, dostum sog'intirdi bolalikni. Ayşem yeah, молодцы! Hadi devam ediyor. Mehmanlar yardım alın ha. Allah ayırmagin meni dostlarimdan. Qamaralib turarkan u ko'zlarimdan. Qo'ymasimda kim dostlarim davramoqchi. Bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi. Allah ayırmagin meni dostlarimdan. Qamaralib turarkan u ko'zlarimdan. Qo'ymasimda kim dostlarim davramoqchi. Bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi. Hey, dostum sog'indingmi bolalikni. Hey, dostum sog'intirdi bolalikni. DJ Johnny, DJ devam ediyor. İller yok orada. Gala Toymeka. Hani show time. Yürüdü. Hey! Oh! DJ! Hey! Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Johnny! Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы Hani быть iller. Я подарю вам ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы Asana! навсегда. Devam ediyor. Все цветы. Johnny yürüdü Wando.
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle ranking can king can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, va a hacerle ranking can king can. Mambo. Chapa. Doggy style. Aysa! Kiyamanın işgaller kollektivi devam ediyor oldu. Bayramcan. Aysa! Hey! Sana getir getir. Ekman. Toylar mübarek olsun. Yine şurada işgaller kollektivi xahiş eder. Sizler için getdik marhaba. Harasımşa. İne kamat ine boy, ine bezim ine toy. İne kamat ine boy, ine bezim ine toy. Yüz aldım da mucize, yüz aldım da mucize. Ne bela bu, ne bela bu, ne de gel bu kuşkuray. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Emekiler oynasın emekiler. Arvaçı məni dayın, kızlarım bana kayın. Arvaçı məni dayın ey, kızlarım bana kayın. Bir kızını vermese, şu kızını vermese ey. Arva başka ilayım, geçersin gayfurayın ey. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Kara cücüne canım, sücü sesine canım. Kara cücüne canım ey, sücü sesine canım. Yürekim oynaklıydı, yürekim oynaklıydı ey. Şunu gülgen zamanım, kızı gülgen zamanım ey. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Hey, ibi vah hey. Hey, ibi vah hey. Samavarda kaynataman çayını, Nazvay bilen sığ yatkan çayını. Samavarda kaynataman çayını, Nazvay bilen sığ yatkan çayını. Çizgan çizığından bir adım çıksa, çakraman gün şu kardayını. Ala güz boy boy boy, kara güz boy boy. Ala güz boy boy boy, kara güz boy boy. Ala güz boy boy, kara güz boy boy. Ala güz boy boy boy, kara güz boy boy. Karabek'ten gelen mehmanlar devam ediyor.
boy boy Karagöz boy boy Son son. Hadi gittik bayra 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 bayra. Aşağı gidelim. Son son son. Mükemmel. Yeah. Yeah. Son son. Karagöz boy boy, Karagöz boy boy, Karagöz boy boy, Karagöz boy, Karagöz boy boy, Karagöz boy, Karagöz boy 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 boy boy, Karagöz boy boy, Karagöz boy boy boy, Karagöz aman yeah. Son son. Yeah. Sağ ol selamet Daire çıkarır çırağına karısak çalın enendi çalacağım Hükman, eğer kardeşler hükman sizin için ayratın yine bu yolu oğudan aydımdır sağlar olur. Mihmanlar onda aksiye katlaşanıngada yine bu yolu sürekten minnettarlığımızı bildiriyaz. Arka bugünkü toy gününde oğudan yaştırmadan bağıt beni durmuş toyunda en bara oğudan aydımdır sağlar oldu, yakşı niyetler oldu. Men sürde hormatlanan bir toy gününde aksiye katlaşıp durun Gowonşanyň mehriban dostlaryny mikrofon başına çağırtym. Gowonşanyň mehriban dostlary, dogan ýaly bolan mehriban dostlar bar bolsa, ol hormat bilen mikrofon başına çağırsak Gowonşanyň eziz dostlary bugün bir ajaýyp toy gününi bir ýakşy niýetler bilen süýjü arzuwlar bilen gotap berseler ýagny toyuň orta arasynda Gowonşany bir ýokary oklatlar tübeleme. Şeýle bir ajaýyp toy pursatda şonuň üçin mehriban dostlaryny Yigidin dostlaryny mikrofon başına çağırtym. Hani hormatlanan dostlar barmy? Ol hormat bilen Gowonşanyň mehriban dostlaryny gelin yigitler gelin ay tübeleme dostlary çağırjak.
Yigitler hoş gördük. Toylar gıttı bolsar. Gödüňiz aýdyň. Anka dostuňyz gowunçan il günü gowandyrdy. Bugün agdy bir maşgala bolup durlar. Bagat ýoluna rowana bolan sübür ýary bilen nesip bolsa siziň bagat toýuňyzy gowunçan öz maşgalasy bilen barıp bir tüýji arzuwlar dile getirmek meýseretden toýuň başyndan ber aksiýa gatnaşyp dursaňyz töwelimi gowunçan okradyňyz da meýäm ýokaryk indi bir öz gezeňizde ýeken bir gowunçany ýürekdäki tüýji arzuwňyzy dile getirip berseňiz nesip bolsa gowunçan toýuň diskini tomoşa edende gowunur ýaly. Kuvanç dostum, bahtlı ol. İň ýaman günüň içinde bolsun. Kuvanç dostum, bahtlı ol. Iň ýaman günüň üçin tek olsun. Hiç kaçan güleri yüzüň solmasın. Kuvanç dostu, bahtlı ol. Beçilerinizler köp bolsun, bahtlı olma. Kuvanç dostum, bahtlı ol. Iň ýaman günüň üçin tek olsun. Hemşe güleri yüzüňem solmasın. Yigitler minnettar. Köp sağ olun, arzuwlaryň sağ olsun. Toylarym gutly bolsun, nesip bolsa gowunçanyň bäwik toýuna barmak, ýene de size aktiw gatnaşmak bir tarapdan. Köp sağ olun yigitler. Bagtyňyzy bersin Allah aja. Anka hormatlanan bir dostlaryň ýüregine tüýji arzuwlaryny hem diňläp geçdik. Ýene bir ýoly hormatly adamlar dowramyzdy. Kärdeşler, dost, ýarlar, agalar, goňşy golumlar, ada agzalman ýatan çykyp galanyňyz ba bolsa gelip badyňyzy biletip bilýäňiz, dowramyz gutnap bilýäňiz. Bugün iň bir tüýji arzuwlary dile getirmeli. Ýene bir ýoly ýurtdaşynda mehriban doganjygynyň bagyt toýuny gowanyp duran elbetde gowunçanyň ezi doganyna da tüý sürekden minnetdarlyk bildirýär. Toýuň ýaňy elbetde iň bir ajaýyp pursatynda mehriban kabulasyna, mehriban käbesine toy sowgatlaryny gowşardylar. Nesip bolsa sag salamat gelip gowunçanyň bir bäwik toýunda gatnaşmak meýser etsen, bagty arzan doganyma da tüý sürekden minnetdarlyk bildirýär. Agdy bir kärdeşlere, goňşy golumlary daýdalary bugün ählimizem ýürekdäki tüýji arzuwlary dile getirdik. Bizim öz gezegemizde bir şahirlaryň ýazyga geçiren owadan goşky seterlerini siziň bilen paýlaşdyk. Alkış diýip bir zat bar, müňläp almaklyk gerek. Gargyş diýip bir zat bar, huşkär bolmaklyk gerek. Sogap diýip bir zat bar, ol bar ýerde şeriň ýok. Jogap diýip bir zat bar, gaça geçecek ýeriň ýok. Kömür diýip bir zat bar, onu ýakmak haýyrly. Ömür diýip bir zat bar, onu ýakmak haýyrmy. Wagyt diýip bir zat bar, olon sarpaly olon. Bagyt diýip bir zat bar, gowon baryňa gowon diýär. Hormatly mehmanlar, baryňa da gowon ýaz. Madama halkymyzyň toýly pursatynda her bir türkmen maşgalasynda mert ýigitlerimizin toýly gününi göreliň. Elbetde aýal gyzymyzyň bagtlaryna gowon oleň. Her bir ene atanyň arzuwy elbetde perzendiniň bagty bolup durýandyr. Şonuň üçin iki tarap gudolary da, iki tarap mehmanlary da toýlar gutly märak bolsun. Şeýerde ýagny bahramamyzyň kärdeşleri, ýagny Kitay firmaň bir işgärleri agalarymyz bir owadan aýdymlar haýyş etdiler. Galy bersede gowunçanyň mehriban kärdeşler bir owadan aýdymlaryny haýyş etdiler. Şol haýyşlary ýerde goýman elbetde Aziz Rahmedow asalymdan bir owadan pursatda ähliňizde elbetde şol isse öldürilýän aýdymlary ýerine ýetirip berer. Ýene bir ýola hormatly adamlar, akşamaňyz haýyrly bolsun diýär, toýlar gutly märak bolsun diýär. Madamy saglykda, beglikde şonuň ýaly bir toýly günlerde doşaşmak her ýeriňizde meýser etsen. Maktum bunu aýtmasylaýyn, ata ene binyat gerek. Adam zadyň miwesidir, oguldyr, gyzdyryat gerek. Namus gerek, ar gerek, wepaly söwer ýar gerek. Ýaxşy bilen ýamanyň parhyny bilmek gerek. Derdiňe deň çekişmäni daýy-daýza dogan gerek. Kynçylykda böküşmäni hakyky dost diýen gerek. Bolmasa baş saglygyň barys hem biderek adama iň esasy saglyk hemde salamatlyk gerek diýär. Şonuň ýaly bir saglykda, beglikde ajaýyp toý gününe doşmak her ýeriňizde meýser etsen galy bersede ähli mehmanlary gülür ýüz bilen garşy alan. Hormatlanan elbetde şol ajaýyp toý gününi gurnap beren gala toý mekanyň administratoryna, ýigit gyzlaryna tüý sürekden minnetdarlyk bildirýär. Onda gowunçan ýadamadyk bolsak, ýörüýte Aziz Rahmedow ýene bir ýoly siziň üçin bir owadan aýdymlaryny sowgat etse, gala toý mekanyň tans meýdançasyna sizi çağırsak ýörüýte
Gowanşatyň kärdeşleriň bir owadan aýdymlar haýyş etdiler. Ýörüýte kärdeşleri dawra çagyrýar. Bahramawdyň mehriban kärdeşleri, Kitay firmaň bir işgärleri, hormat agalarymyz owadan aýdymlar haýyş etdiler. Ýene bir ýolum ýykmanlar egerde istek öldürýän aýdym sadyňyz baý bolsa, çekiniş ýok, ýaýdanyş ýok, otanyş ýok. Gelip elbetde Aziz Rahmedow haýyş etip bolýar. Tööleme Gowanşanyň dosty istek bildirýär. Gowanşan istek bildirýän aýdymyň barmy doganjygym? Ýokmy? Haýsy aýdymy höwes bildirýär? Gowanşanyň kärdeşleri ine tööleme ýatdan çykyp durar. Olaryň belli donok. Hanonda men kärdeşleri çagyrjak ol hormat bilen Gowanşanyň kärdeşleri ýangdan bäri bellek geçýär. Kärdeşlerdiňe gutdalar elbetde aýdym zakaz etdiler, ýöne özleri gelip gutap beren oklar. Gelin kärdeşler, ýaýdanyş ýok, otanyş ýok. Bugün Gowanşanyň bagy toýu, durmuş toýu nesip bolsa, toýuň ýazgysyny ýaşlar tomaşa ederler. Maşgala bolup, şol tomaşa edilýän prosotda telewizorda ilkinji kärdeşleriň arzuwlary bolar. Kärdeşler hoş gördük. Gutly bolsun toýlar. Bize hayattan çıkarmalım öyle dostum. Guvanç, baktlı ol. İşte adından kutlaman. Yaman günün içinde olsun. Böyle şu günlere ekiz. Futbolun komanda olsun. Gowanşaň gelip bilmeýän işleriň adından men kutlaman. Kitay firmanyň adından kutlaman. Janyň sag bolsun. Canın sağ olsun, ömrün uzak olsun, in yaman günler şundak olsun. Guvanç, baktlı ol. Geç kaldık, atla yazdırmapmız. Guwanç dostum baktlı ol. Iň ýaman günüň üçin kitek olsun. Güler ýüzüň solmasın. Kärdeşler, eden arzuwlaryňyza perişdiler ämeýin diýsen, edilýän süýz arzuwlar hasyl bolsun. Indi sizden bir sorasak, DJ aýdymlarymmy ýa-da özüň aýdymlarym, nähili aýdymlar sizege? Özüň aýdymlary Aziz Rahmedowyň paýyna düşýär. Hem DJ, hem ay metale däle. Tööleme, janyňyz taň bolsun, gutly bolsun toýlar ýene bir ýoly. Ýaşlaryň ýana şaňry atanna. Minnetdar janyňyz taň bolsun kärdeşler, tööleme aktiw gatnaşyp durlar. Anaga hormatly kärdeşleriň bir süýz arzuwlary diňläp geçdik Gowanşanyň durmuş toýunda. Mehriban adamlar ýadamadyk bolsak, ýene bir ýoly bir ajaýyp tansymadan şamyzy Aziz Rahmedowyň ýerine ýetirmeginde owadan aýdymdyr salar bolar. Ine şu aýda men bir alkyş diňlejek bolýanda, gyýy tarapdan hemde ýigit tarapdan kimin alkyşy hassa beýik bolsa, şol istege göre Aziz Rahmedow bir owadan aýdymlaryny dile getirip bererler. Gyýy tarafa haýyş etsek, ol hormat bilen bir şofonlaja bir çapak çalyp hem de goh edip bermeňiz haýyş edýär. Men 3 diýem soň sizden bir taýýar bolsaňyz, taýýarmyndo? Gyýy tarap. Zenanlar kän bilen güýçli bolmagy mümkin ýöne ýigitler, sizden taýýar bolan siz toýgy. Taýýarmyndo gyýy tarap? 1 2 2 3. Ay tööleme. Ýöne biraz çalarak bol, ölen ziýany ýok. Bir gaýtalalyň onda. Taýýarmy? 1 2 3. Ine berekella, janyňyz bolsun. Aktiw gatnaşanlar, hemmeňiziň gapyňyzda toýlar kän bolsun alaýym. Janyňyz bolsun. Ýigit tarafa haýyş etjek. Hani ýigitler, swistok, goh, çapak çalmak hemmeňize ýaraşýar. Taýýarmy? Durunga entek ben 3 diýem ok görýäňizmi? Ýigitler ölünmäne taýýar. Men 3 diýin. 1 2 3. Bravo, köp sağolun janyňyz sag bolsun. Ana indi seni ajaýyp prosot elden bermeýär mehmanlar, aýdym saatker bolan sana ruhu taýdan lezzet paýlaýa. Hanonda Gowanşan töwer ýaryňyz bilen tatmydan çagaraşýar. Aziz Rahmedowyň makbul owady owadan aýdym saatdyň içinde bolar. Minnetdar mehmanlar, janyňyz sag bolsun. Bizi alkany Allah ýalkatan. Azamatçan sağ ol. Klastaşlar var, klastaşlar oynasın devrede merhaba. Sizler için devam edelim. Gitti. Yur aylanıp adirga, kelamiz birga. Yaningdan ketkin kelmas, fayda çömülüp sanatırga. Mas ayladi, sarmas ayladi, meni yuraginamga ishq
aşkını joyladi. Olmast ayladi, sarmast ayladi. Mening yuraginamga ishqni joyladi. Şirayda sen tengi yok, endi halavatın yok. Bu nima yurish endi, vayda kuylagingni yengi yok. Mast ayladi, sarmast ayladi. Mening yuraginamga ishqni joyladi. Olmast ayladi, sarmast ayladi. Mening yuraginamga ishqni joyladi. Yanaqlaring qip-qizil, dodaqlaring qip-qizil. Jinni qilasan vayda, salin sap qilib sizil. Yanaqlaring qip-qizil, dodaqlaring qip-qizil. Jinni qilasan vayda, salin sap qilib sizil. Mast ayladi, sarmast ayladi. Mening yuraginamga ishqni joyladi. Olmast ayladi, sarmast ayladi. Mening yuraginamga ishqni joyladi. Mübarek olsun toylar. Böyle gidin. Karazım şadam edin. Merhaba. Sonsuz. Har nafas alınaman xumorim, sen xumorim. Sensiz men ağrınaman.